Yine de gije galym. Sen gittiň menden aýrylyp. Yine de bagta gidýän ýoly ýitirdim. Ondan soň yalan ýal bolup galdy arada arzuwlarym. Ýüregimde harasat. Halymdan eser ýok. Edil dağlar ýyklan ýaly bolup üstüme. Entegim ynanyp bilemek. Entegim ynanyp bilemek. Eýsem o däl. Men malmalym seniň gojagynda. Men malmalym. Men malmalym laçynym. Men malmalym. Bugün ýer sähär bilen bäwul satýan gyýlara sowat etdim gözlerimi. Öňümden ilkinji çykan adyma sowat etdim gypgyzan ellerimi. Senin arzuwlarymyň baryny berdim şemala. Menne sana deýişli hiç tat galmadymy? Inne akwalymy örmerin gapgara taşlarymy. Eýsem edildin, eýsem edildin. Meniň ellerim bardy günýal elleringde. Men mardym seýulim. Men mardym. Inni meniň içim alawlap ýanýar. Sen gideliň bäri. Öz kölegemdenim gidilenmeli boldum. Yine de üstüne gelip seni menden soraýarlar. Senin adyň birinji harpyn eşdenimden dünýä ýykylýar. Gaçsam bolanyk, dymsam bolanyk, gitsem bolanyk. Ýüregime daş basylýar. Iň kıyın näme bilýärmi? Her gün ýerden seni ýüregimdäki dar agajyndan asýar. Soňra da ýalňyz galyp, ikimiz üçin çağlar ýaly aglaýan. Çağlar ýaly. Çağlar ýaly laçyn. Inne bilýän, sen menden ören uzakda, ýa dillerde. Söýgümiz bolsa goşgularymyzyň ýanan tetirlerini. Gurap ýere gaçan ýapraklaryň damarlaryny. Bölek bolly arzuwlarymyz nirede? Bile garrajakdyk. Bile garmalla taşlarymyz. Seret. Nenen gynanç bilen seredýär bize? Entek. Dogulmadyk çağlarymyz. Bolanlara entegam ynanyp bilemek. Entegam ynanyp bilemek. Entegam ynanyp bilemek laçynym. Entegam ynanyp bilemek. Ölüm hatyaly bolup galy soňky duşumyz. Kütük bıçak ýaly bolup oýdy ýüregim sezlerim. Eýsem o däl men bolmalym gojagynda. Diňe men bolmalym laçynym. Söz beripdik. Andy içipdik. Bir arzuwan anypdyk. Diňe meniňki diňle garaýadym. Diňe meniňki diňle. Diňe meniňki diňle. Diňe meniňki diňle.